Assalamu alaykum. Asıl asmanı paraha dilimizin mehruvan yaşayıcılar. Biz sizin kemmeceğiniz. Miredi bereketli bağlarına yerleşen 261. magazinine. Yani Lawless Makeup magazinine hoş gördük. Magazine girdim ha. Şampuan başka da ulanmağa da attım. Bağlan bildim ha. Ahlı da. Bu magazinin size huzurlayan bir neçe peydal teklipleri koyan sizin dilinizde reklamı. Bu tekliplerin birincisi magazini görýän ähli haridiňiň bahasynyň amatlygy. İkinci peydal teklipi bu gelin gıylamy üçin, yani gelin gıylamynyň şpaklyovkasy. Nu, sizin dilinizde makyaj. Lawless Beauty Makeup. Täze duran brand, bazarynda täze eden brand, yani L'Oreal, Top Face, ähli öňkü meşgul brandlardan hili beýik bolmasa hiç ilpetse. Şu görýän fransuz ýağınızdan sizin isleňize ora duh ýasap berme hyzmaty hem bar. Üçüncü aýratymyz. Shake bilen Eyfel'in bratişkasy. Vexsiz, täze duhy. Başyndan seredenden görnüşi bagat görnýär, bahasy bolan, hemme kişiň jüzi üçin amatly bahadan. Şu görýän sowgadyňyz täze bayramçylyk üçin ýigitlerimiň Google'un açıp gelecek. Yeketer soğuk kalifata. Lawless Makeup dükkanının size hödürleyen teklipleri şulardan var. Telefon belirlemi belirleyip geçeriz. Arkayın canlaşın. Biz hemişe sizin hizmetinizde. Lawless Makeup.